Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistanda şu ýylyň mart aýynda geçirilen parlament saýlawlary barada çap eden jemleji hatawatynda saýlawlarda bäsdeşlik we pluralizm bolmady diýen netije öňe sürildi. Türkmenistanyň kanunlaryna görä mejlis döwletiň ýekete kanun çykarjy organdyr. 26 martda geçirilen parlament saýlawlary hakyky bäsdeşlik we pluralizm bolmadyk ýagdaýynda geçirildi we konstitusiýa esasy azatlykları kepelendirýän kem bolsa olar gaty çäkli bolmagyna galýar diýilip Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik guramalar we adam hukuklary idarasynyň saýlawlara baha beriji missiýasynyň gelen jemleji netijesinde aýdylýar. Bu hasawat 10 oktýabrda guramanyň web sahypasynda edildi. Guramanyň türkmen saýlawlaryna baha bermek boýunça missiýasy 2023-nji ýylyň 10-njy martyndan 28-nji martyna çenli Türkmenistanda bolupdy. Guramanyň berýän häzirki bahasynda Türkmenistanda köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň döwlet tarapyndan berk gözegçilikde saklanmagynyň we internete girmegiň çäklendirilmeginiň saýlawçylaryň maglumat hukugyny hasam çäklendirenligi bellenýär. Hususan da berilen bahada hukuk binýadynyň demokratik saýlawlary geçirmek üçin düýpli esas bermeýänligi saýlaw administrasiýasynda garaşsyzlygyň ýokdugy we saýlawlary guramakda möhüm kemçilikleriň ýüze çykanlygy, dalaşkar bolmak hukugynyň bir kanun çäklendirilendigi we dalaşkarlar saýlawçylara hakyky syýasy alternatiwalary hödürläp bilmänligi maglumatda bellenýär. 26 martda geçirilen parlament saýlawlarynda Türkmen Mejlisiniň 7-nji çağırışynyň deputatlary şeýle hem vilayet etrap hem şäher halk geňeşleriniň 5-nji çağırışynyň agzalary saýlanypdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary şonda saýlaw wagtynda dürli düzgün bozmalaryň bolandygyny habar beripdi. Hususan da käbir sebetlerde saýlawçylardan öz garyndaşlaryna şol sanda ýurduň daşyndakylara direk ses bermegiň talap edilendigi ma'lum bolupdy. Aşgabatdaky habarçymyz saýlaw güne öz saýlaw uçastygyna ses bermek üçin baranda şol ýerde oňa maşgalasynyň 4 agzasy üçin bületen berilipdi. Bu bolsa düzgüne ters gelýär. Şeýle de azatlyň habarçylary hem çeşmeleri saýlawçylaryň arasynda ses berişlige gydyklanmanyň bolmanlygyny we olaryň dalaşkärleri tanamaýanlygyny habar beripdi. Ýurduň dürli sebetlerinde parlament saýlawlarynyň öňü sirasynda häkimetler saýlawçylaryň dalaşkärler bilen duşuklaryny gorap, döwlet edaralarynyň işgärlerini gatnaşmaga mejbur edipdi. Mundan başga da ýurduň ýylaty saýlaw kampaniýasyny maliýeleşdirmäge mejbur edilipdi. Döwlet işgärlerinden bületenler saýlaw uçastyklaryny taýýarlamak üçin saýlaw wagtynda ulanylan plakatlar, şygarlar hem beýleki çykdyjylar üçin pul toplanypdy. Türkmen kanunçylygyna laýyklykda saýlawlaryň guramaçylygy üçin çykdyjylar Türkmenistanyň döwlet büdjetinden maliýeleşdirilmeli. Döwlet habar beriş serişdeleri saýlawlaryň demokratik örelgeleri esasynda geçirilendigini habar beripdi we 3 partiýanyň Demokratik partiýanyň senagatçylary hem Telekeçiler partiýasynyň şeýlede Agrar partiýasynyň wekilleriniň hem Garaşsyz raýat toporlarynyň dalaşkärleriniň parlamentdäki 125 orna bäsdeş bolandygyny habar beripdi. Türkmenistanda geçirilen hiç bir saýlaw hiç wagt halkara guramalar tarapyndan adalatly we erkin diýilen baha eýe bolmandy. Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň häzirki hatawatynda Türkmenistana saýlawlaryň geçirilişini gowlandyrmak guramanyň borçnamalaryna şeýle hem demokratik saýlawlar boýunça beýleki halkara borçnamalaryna laýyk getirmek üçin 20 sany teklip hödürlenýär. Olaryň arasynda maşgala agzalaryna we ynanç haty boýunça ses berişligiň galp bületenleriň goşulmagynyň hem ses derejelerin gatnaşyk derejesiniň galplaşdyrylmagynyň öňüni almak üçin düzgünleri ornaşdyrmak we tälim bermek işlerini durmuşa geçirmek, döwlet bilen saýlaw bäsdeşleriniň arasynda aýdyň aralygy üçin etmek, syýasy partiýalaryň we dalaşkärleriň öz saýlaw çärelerini guramak azatlygyny kepelendirmek, köpçüliklerin habar beriş serişdelerine öz redaksiýa syýasatlaryny ýöretmek we has keng nukdaý nazarlary görkezýän has dinamiki media şertlerini döretmek üçin erkinlik bermek teklipleri öňe sürilýär. 2023-nji ýylyň mart aýyndaky parlament saýlawlary Türkmenistanyň syýasy guruluşyndaky nowatdaky reformadan soň mejlisiň ýene-de bir palataly organa öwrülmeginiň ýygyny geçirilipdi. Şu günler Balkan vilayatynyň pensiya gaznasynyň müdirliginiň ähli bölümleri barlanýar. Bu barlyklar pensiya gaznasynyň Aşgabatdaky edarasy tarapyndan iýerilen ýörite işgärler toporu tarapyndan geçirilýär. Barlyklaryň netijesinde raýatlara pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň ýalňyş hasaplanylandygy aýdylýar we olardan 60 000 manada çenli serişdäni ýygyna gaýtarmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 11-nji oktýabrda Sewitden maglumat berdi.
Pensiya gaznasynyň Balkanyň ähli şäherlerindäki we etraplaryndaky bölümlerinde geçen hepdäniň başynda, ýagny 2 oktýabrda uçdan tutma barlaglar geçirilip başlandy. Barlaglarda pensiya we döwlet kömek puluna alýan raýatlaryň ählisiniň resmi namalary täzeden gözden geçirilýär diýip ýagdaýlardan habarly ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä soňky 5 ýyldaky arhiwleriň jikmejik derňelmegi netijesinde sebitdäki raýatlaryň aglabasynyň pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň ýalňyş hasaplanylandygynyň üstü açyldy. Müňlerçe manat meşhurnak seriştäniň artykmaç berileni gaýdylýar. Muňa hasapçylaryň pensiýalary we kömek pullaryny ýalňyş hasaplamagynyň sebäp bolany gaýdylýar. Häzir munyň bilen bagly ençeme hasapçy bilen bagly kaziýetleriniň başladylyp olaryň işi prokuratura geçirildi. Dip çeşmämiz gurrun berdi. Sebit häkimetleri şol sanda pensiya gaznasynyň resmileri bu ýalňyşlyklara nämäniň sebäp bolandygy barada ilata açaçan maglumat bermeýärler. Bu barada Azatlyň yerli pensiya gaznasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne çeşmämiz käte bu ýalňyşlyklara hasapçylaryň dykkatsizligining sebäp bolýandygyny aýdýar. Şol bir wagtda da ol ýurtda käbir adamlaryň pensiya çykmaly wagty gelende pensiya gaznasynyň işärlerine para berip galp resmi namalary düzetmek bilen bagly ýagdaýlara hem duş else bolýandygyny belleýär. Olar has köp pensiya almak maksat bilen şeýle ýollara baş şoşýarlar. Wagtal geçirilýän uçdan tutma barlaglarda bu noksanlyklaryň üstü açylýar diýip çeşmämiz belledi. Bu aralykda pensiya bölümleriniň işärleri raýatlara pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň ýalňyş hasaplanylandygyny belläp, olaryň her birinden 5.000-den 60.000 manada çenli seriştäni ýygyna gaýtarmagy talap edýärler. Häzir pensionerlere bu kartlaryny 6 aýyň dowamında döwlete doly gaýtarylmalydygy we ýitirilen ziýany dolmalydygy duýduruldy. Olaryň işi hem prokuratura geçirildi. Dip Balkanly pensioner anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksiniň 42-nji maddasynda pensiýalaryň möçürleriniň gaýtadan hasaplanylmagynyň beýlikler bilen bir hatarda pensiýa bolan hukugy kesitleýän resmi namalardaky maglumatlaryň nä takykligi, galplygy, görnetin ýalandygy ýüze çykarylanda göz öňünde tutulýandygy bellenilýär. Şol bir wagtda pensionerler özleriniň 600 manat çemesi pensiýa alýandyklaryny aýdyp garza ýygyna gaýtarmak üçin özlerine berilen wagt möhletiniň juda azdygyny belleýärler. Pensionerleriň aglabatynyň ýygyna gaýtarmaly serişdesi olaryň 1 ýyldaky pensiýasyndan hem köp. Häzir köp pensioner karz alyp artykmaç berilen seriştäni döwlete geçirmäge çalışsa olaryň ýene bir bölegi näme etjekdiklerini bilmän kösenýär. Dip Balkanly pensioner aýtdy. Türkmenistanda häkimetleriň iýdeksiz itleri ýok etmeginiň ýene bir tapgary geçer. Köçelerde itleriň tutulmagy köpçüligiň gözüniň öňünde geçen rehimsizligi öwrülýär. Bu aralykda haýwanlary goraýan aktivistler dowam edýän bu zalymlygy ýurt ýolbaşçylarynyň ünsüne çekmek umydy bilen prezidentde hat ýazýarlar. Aşgabat şäheriniň eteginde ýaşaýjylar köçelerde itleriň tutulmagyna degişli käbir pursatlary surata düşürmegi başardylar. Şeýle wakalaryň biri 30-njy sentýabrda Änewde boldy. Ganhorlar haýwanlary awlayan ulagyna gelmediler. Daçylar tarapda çatrykda senagat zolugyna bolan bu ýagdaýda öldürilen itleriň arasyna güjükli 2 it bardy. Itler iýdegisiz däldi. Olar kärhanada ýaşaýardy. İşçiler we meýletinçiler olary imitlendirýärdi. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy wakanyň şaýatlaryna salgylanyp gurrun berdi. Bolan bu waka terek bir ýagdaý däl. Sosial ulgamlarda türkmen ulanjylary araçylyş amallaryndan öň itleri halat etmäge çagyrýan habarlary ýygyderli çap edip durýarlar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä Änewde köçelerdäki itleriň köpçülikligiň tutulmagy 7-nji oktýabrda ýene-de gaýtalanypdyr. Köpütler köçelerde tötänleýin galýar we eýler tarapyndan gözlenýär. Haýwanlary goraýjylar we rehimli raýatlar ýa-da habar ýaýradyp ýiten itleriň eýlerine olary gözläp tapmagy kömek edýärler. Gynansa itleri tutýan gurluklaryň işgärleri käte öňürdýär we haýwanlary halat edip bolmaýar. Şeýle hem itleriň we pişikleriň ençemeti eýleriniň ýurtdan çykyp gitmegi sebäpli köçelerde galýar diýip habarçymyz aýdýar. Käbirler öý haýwanlaryny alyp gitmegiň çylşyrymly talaplary we gymmatlygy sebäpli
olary taşlap gidýär. Habarçynyň sözlerine görä haýwanlar üçin seýahat çadatnamasynyň wagty 500 manat, sanjymlar hem 500 manat, aeroportda veterinariýa barlygy ýene 500 manat we bilet 30 Amerikan dollary möçberde çykdajylary talap edýär. Haýwanlary goraýjylaryň belleşi ýaly köçelerde tapylan itleriň arasynda alaway tohum itleri hem bar. Emma Türkmenistanda döwlet derejesinde alaway itleriň kultuna garamazdan bu köçede galan alaway itlerini ýok edilmekden halas etmeýär. Ulu şäherleriň we kiçi ýaşaýyş nokotlaryň köçelerinde itleri we pişikleri köpçüliklen ýok etmek çäreleri ençemel bäri dowam edýär. Käte hatam güýçlenýär. Bolýan tatlar köplenç muňa şaýat bolýan raýatlara we çağalara täsir edýär we jemgyýetde haýwanlara bolan rehimsizligi güýçlendirýär. Goloyda Aşgabatyň merkezinde öýsüz pişikleri imitlendirýän haýwanlary goraýja jaň edip, pişikleri öýüň daşyna çykmaň diýmegi talap etdiler. Sebäbi bu geçip barýan häkimetleri gaharlandyrýar. Bolmasa kommunal gullyklaryň işgärleri olary zäherler diýdiler. Diýip Aşgabatly haýwanlary goraýjy gurrun berdi. Ýurdun häkimetleri ençemel bäri haýwanlara garşy rehimsizlik wakalary barada resmi düşündürüş bermeýärler we raýatlaryň köpçülikleýine edýän ýüzlenmelerinden jogap bermeýärler. Barlykda käbir üýt köşmeler hem bolup geçýär, hususan Aşgabatda haýwanlary tutmak işlerini alyp barýan jemaat gullyklarynyň işgärlerine täze ak renkli awtologlar berilipdir. Odal gullyklaryň rengi mämişidi. Şeýle hem aktivistler çoğunludaky zir-zebilleri gaýtadan işleýän zawodyň çäginde ýerleşýän haýwanlaryň eltilýän nokodunda üýt köşüklükligiň bolanlygyny aýdýarlar. Aşgabatly bir aktivist adyryň agdalmalygy şerti bilen şeýle gurrun berdi. Ýeketäk zat haýwanlar üçin ölüm howply konslageriň çoğunludaky angaryň käbir tertip düzgüne getirilmegidir. Ýöne habarly adamlaryň aýdyşýaly ol ýere tutulan itler dälde eýsem bildiriş boýunça alynan itleri yerleşdirýärler. Soň barlyg bolundy görkezmek maksatly. Bu angar girdijili ýer. Ýöne diňe tohum itler satylýar. Ýönekey itler açlykdan ölmegini dowam etdirýärler. Angar raýatlar üçin ýapyk bolup, gaty gizlin desga ýaly saklanýar. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjy aýtdy. Şeýle bolsa aktivistler köçelerde tutulan itleriň henidem çoğunyda ýerleşýän galındylary gaýtadan işleýän zawodyň çägine ekdilýänligini ýöne indi angara yerleşdirilmän derrew ýakylýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu bu kärhananyň we Aşgabatyň administrasiýasynyň wekillerinden kommentariýa alyp bilmedi. Häkimetler dowam edýän zalymlyk barada düşündürüş bermese-de haýwanlary goramaga çalışýan raýatlar we rehimli ýaşaýjylar ýurdun ýolbaşçylaryna ýüz tutmak umydyny ýitirmeýärler we prezidentiň adyna hat ýollamagyny dowam etdirýärler. Köpçüliklerin hatlarda raýatlar şeýle-de haýwanlary tutýan gullyklaryň aýry-aýry işgärleriniň atlaryny tutmak bilen zalymlyk hadiseleri barada habar berýärler. Aşgabatly haýwan goraýjylaryň hatlarynyň prezidente ýetmänligi ähtimal, hatda onuň alynanlygy hakyna habar hem bolmady. Diňe hatyň 3 awgustda iwerlenligi barada poçtadan hat berildi. Onuň mazmununy aşa ýowuzlygy bilen tanalýan awçylaryň atlary hem goşuldy. Bu hat uradlan soň olaryň biri köçelerde öldürülen itler bilen göze iýildi. Diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi.